Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yapma. Hemme jaňyda salam mengül. Habarsız galma gepleşigimiziň 147-nji bölümine hoş geldiňiz. We Media kanalynyň mähriban agdalary. Siz bilen biz ulu şatlyk şowhun begençimizi paýlaşatymyz gelýär. Sebäbi Media kanaly 3 ýaşaýar. Ýagny 3 ýyl mundan öň 29 martda ilkinji habarsız galma gepleşigini paýlaşdyk. Salam alaykum. Men Döwran ve Media kanalyna hoş geldiňiz. Kelläňizde sorag, bul nähil kanal? Häzir aýdaýyn, dinleýäs. Mähribanda täze çykýan kliplerden, aýdymlardan, Instagramda täzeliklerden we şuna meňleşlerden habarsyz galýan. Ýöne bulan barny bir ýerde eşitip ýa-da görüp biljek ýerimiz ýok. Näme üçin ýok? Oturduk, pikirlendik we size Media kanalyny açdyk. Ýagny biz siz bilen sizden 3 ýyldan bäri täzeliklerimizi paýlaşyp gelýär. Dogrusu men 1 ýyldan bäri ýöne barbyr Media kanaly 3 ýyldan bäri size täzeliklerini hödürläp gelýär. We geçen günlerde Fitch House toýadende Ramiz aga Media toporuna uly sürpriz taýynlapdyr. Bilen olsam giderdim, çağırlan ýerine bir gitdi. Gelin onu görelim. Hormatly mehmanlar, mehmanylar, eger mümkin bolsa duýman er sarpsaňyz. Şu ajaýyp insanlar üçin. Tuma Media Production bugün 3 ýaşaýar diýdiler. Mutlu bolsun. Teşekkürler. Ay köýelme. Sürpriz sana. Eyvallah. Sana da rahmet. Dedim 4 yıl boğanda 100.000 inşallah onu kutlarız. İnşallah. Tamam. Ay köýelme, tuma Production. Media 3 ýaşyny bilip Ahmet Meredow sowat uradypdyr. Ahmet minnetdar. Ahmet Meredow'dan Media 3 ýaşyna gelen sowat. Inni gelin kliplerimize başlaýyn. Ýaş ýigitlerimiz beýler Fit Azat Seş. Aslynda ikisiniň stilleri tapawutly, ýöne bilelikde gowja bolupdyr. Düşüme gir, düşümde görenler hoşumda değil. Ekide yüreğim divine, idine son qaytmar. Gözüm duygulamedin erketen o, diyeni tırnak. Deyip kovdum senin gider uydumak, söz veremem. Söz verdim sözümde dönüp ben yalancı bolmam ahma. Celil ýa kynna täze albom çykardy. Şol albomundan ýannym aýdymyna täze klip ödürläpdir. Yine yandım, yine yandım. Yalanına yaralandım. Söyleyenini bilmem. Yalan sözüne anandım. Azat Dönmez'in täze klibi Mariana. Mariana, Mariana, Mariana. Oğluğa sen yanına Mariana. Mariana, Mariana, Mariana. Paslanıp var seni söyleyene. Dostlar, ýadyňyzda bolsa geçen bölümlerde Kerim Halli'nin bäbägi boldy diýip buşla edipdik. Ana şondan bäbägiň çykdysy. Oğlalla. Sağlık bilen yetirse. Oğlum bolsa alham dakjak adyna. Yüreklere
coşkun paýlap elmydam kimligini salyp dursun ýadyna. Oglum bolly, alham daktym adyna. 21 fevral, Durmuş Öwesmiň doglan güni, Dileyha Kakaýwaň doglan güni, Kerim Hally oglunyň doglan güni. Yurdumda derekli haliflik bir köpelli. Şular ýaly begenslik habarlar Kerimjan kän bolsun. Garawatyryň hyýal gaýdusuzlyk Nurberdi hanyň paýhasy. Aziza Agymurad we Pelwan Halmuradow bilen toýdan canly sesini paýlaşypdyr. Halkaýdym taýym täzeliklerine Mehri Hojakowa ýol üstüne. Karşymda bir ay doğdy, kutly bolsun ýylsyny. Bolly ajab zamanany, gadam goýsam ýol üstüne. Okuwçylar, talipler, Nowruz diýen ýaşyňyz nähili geçje? Nämeler etýäňiz? Nesip bolsa sandyja günden 12 aýyň sultany mukaddes Ramazan aýy gelýär. Hemme ildeşlerimiziň bu aýda eden dilek dualary kabul bolsun we janlaryňyzdan sag bolsun. Inni gelýär MP3 şahajagyna. Hemra Rejepow gizlenme. Gizlenme, gel ýerine, gel canım, ýelenme. Güllermi bersem men mylaýym, dil verme. Gizlenme, gel ýerine, gel canım, ýelenme. Güllermi bersem men mylaýym, dil verme. Ýene de var MP3 täzeli hip-hop dünýäsinden Hwara Wow. Men modunla, ýelenýän fall in love. Natural worth şonda da her gedip giderýän wow. Degde telefonum bugün, men galym ýene elim göli, şonda da ýokmadym bunun. Instagram täzeliklerini Özbegistany türkmen Osman Nawruzow İstanbul'daki düşüren klibinden sahne arkası paylaşıptır ve yakında täze klip ödürleyer. Yine bir Instagram täzeligi biziň cennet gaýdymyzdan goşga kapdyr. Wagt ýellenip tez, diýsen tez geçýär. Asla saklap bolmaz geçýän sagady. Kiçi wagty jigim diýen oglanyň han-ha qaky bolly, öňler çagady. YouTube täzeliklerine Dünya Futbol kanaly David Beckham barada video taýinlapdyr. Başlayas. David Joseph Beckham 1975-nji ýylyň 2-nji maýynda Londonda eneden bolýar. Kakasy Allen Beckham we ejesi Sandra Georgina West. Olaryň 3 sagasy bolup David ortanjysydyr. Könüller ýatlar şahajagyna legenda ýazardy Mahmudov bilen başlaýas derdim bar. Aşra yakınsın süydü kemil ki ayt sen yalan mı var sözün. Kıyzama bil ki sen dolanmarsın, çektimde darım hiç duymalım. Sen oynadın iz kalbımın ettin, yüreğimde derdim var. Yine de bir könüller ýatlaly Zümer, yani häzirki Abdudayi ve onun topory Demir Tiken. Çalışar ol tikenli simler ayaklara başımım, değir bu tayaklara taşımam.
Şo karanqı cennet Çekilmeke Şağanlar mefren tutuptu 19 boşa 8 o vaat Badi Sayuz men dünya ilemde Durmuştan köynegime geyemde Afganistan'ı terk edip ofir gidende men badım başladı badım o vaqtdan Ul oldum şalt anladım vaqtdan Köçemden öğrendim erkeklik ahta Yarışak boldum kelle dikip vaqta Sonumuz aylanıp cezetli taxta Menem bılgadım Inni gelýär sizin gowaryan şahajyňyz, tesirleri okumar şahajygy. İlkinji tesiri ýazyp bayrak gazanan Tıma telefon hyzmatlary. Salam ýa-da işiňizde üstünlük dipdir. Köp sag bolun, Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirde Ceyhun Auto Design. Malades oglanlar işiňizde üstünlük dipdir. Oglanlar elbette sag bolsun aýtdy, men aýdam. İnniki tesirde elbette Kemal Bäşimov. Bu verilişinizi de çok sevdim. Evet bizler Oğuzhan'ın nesliyik. Bu arada tüm Türk milleti kardeşlerimin Navruz bayramını mübarek olsun. Neçe böyle güzel illere çıkarsınız inşallah deyiptir. Tuğuleme Kemal tesirlerin qoğulay kalya. Berekellah. İnniki tesirde Google. Şu gedege 9. komment yazmak nasip etdi. İlk bilen ahli ildeşlerimizi yetip gelen Novruz bayramı bilen tüysürekten kutlayan. Allah can yeneki Novruzlara başı bitin rızkal dövleti bilen yettirsin. Mediatıma spas size de işinize de üstünlük. Bize de sizin kommentinizi okumak nasip etti. Qoğulay kartı. Berekellah. İnniki tesirde Devran benim. Gül gowy bambiçni alıp barýan tuğulama. Täzeden täzelikler diňe mediatymadan gelsin udaç wam dipdir. Köp sag bolun, minnetdar. Ve iň soňky tesirimiz İslam Islamov. Navruz bayramyňyz gutly bolsun. Başyňyz mydama dik we hormatly. Taçaňyz el mydam bol nygmatly. Gadamyňyz batly. Taamyňyz datly bolsun. Gapyňyzda bede oýnasyn. Peygamber gala olsun. Yürekde beslen hemme arzularınız hasıl olsun. Köp sağ olun, minnetdar sizin hem. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimizin ahirine geldik. Yine de bir gedek 12 ayın sultanı olan mukaddes Oraza ayını eden ahli dilekleriniz kabul olsun. Bizem tüysüremizden gutlayar ve inge saatlat özüňize goýça seredin hoş sağ olun. Mehriban Mediatyma kanalının Gay belik gidiver. Karışılmadık soğuk tayinlaptır diye. Yani diplemi diyedim baştan çık. Yani biz geçen günlerde Fitch House toy eden boldum. Fitch House toy edemde men hava men toy etdim. Nesip olsa senin edersin. Gelir oy bu Amerika'dan. Neyse. Celil ýa kıyna çıkaran täze albomnaky Aydım. Yandım aydımna klip hödürläpdir. Telefonumyz ne üçin garan Pelvan Hal Mehmedov bilen toydan. Diýer. Diýdik. Bayram. Kabul olsun diýäsde. Kabul olsun de janym sag bolsun. Okuwçy soňky ulu klaslar bolýar. Şo wagtlar hemra Recepowun skowy nemeden wagtydy. Tanalan wagtydy. Bizem ýaman gowurýardyk. Näçe klaslar? Ýene de var MP3 şarkılar. Ýene de var Ýene de var MP3. Ýene de var MP3 çäzeligi. Çaza. Çi. Ne bolýar? Çida. Ýene de bir MP3 Yine de var aydım terligi diye. Yine var aydım. Yok diyecek sonra. Lan bolýar. Hip hop diýen birim. Hip hop dünýäsinden. Yine de var MP3 terligi. Yine de var MP3 terligi diýip bilemok. Yine de bir MP3 diye. Yine de bir MP3 hip hop. Sizin en gowar ýaşajyklaryňyzdan biri de şahajyňyz.
İşine de üstünlükte. Oğlan varmış daydı. Dayan Allah'can yine de roğurdur. Yine de var yedek 7 ayın sultanı 12. Ben 7 nereden çıktı? 7. 7'nen inkelerden neler bol geçer düşünüyorum.